Halişin yüzüne basya. Halişem onun nura atıyor. Kennem şimdi bir sırrımı açıpsan deyip. İkisi gizliyindik bilen edip bör da. Bilen nur şagalliyanam sır saklayabilen ok. Sır saklayabilen ok. Hükümetin işyarı bilen dolaşlaşıda oňam sırrını açık koyuveriyor. Aktivistler bilen dolaşlaşıda oňam sırrını açık koyuveriyor. Hükümet bilen ok şu kim bilen işleşýänди. Bu adam satýandy. Bundan naba? Hali işyar hükümetin içinem satıp otyr. Aktivistlerim satıp otyr. Şeyle durnuksuz adam. Şeyle durnuksuz adam. Hükümet bular ýa adamlaryň işleşmeler, mehmeler, mehmeler. Sizin adamlaryňy satyp otyr, bu hali işem satyp otyr. Şunýaňyzmy? Bular ýa adam bilen siz näde işleşýäňiz? Bu nur şagal ýa adam bilen işleşýän mehmeşlikler sizin kelläňiz näde bir normal adam tapyň ho. Biz sizin hem sırtyňyzy açyp berä, way. Menem goşaýyn. Maňa da jaň etdi. Halı işin üstüne menem çekeleştim, menem uruş ettim, düşündünüzmü? Soň maňa düşman bolup başlady bu haramzada. Meni manipulýat edip çıpy halı işin köp adamı barmışyn, halı işin auditoriýasy ulakanmışyn, şonuň üçin hem halı işin peýdasy barmış aktivizma. Meni şoňa ugavar setjek boldy, düşündünüzmü?